بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمان دوغنر بونك درس مذا شول geçen gazak gurrungadan bidgatçık şeyimiz var da gurrunga ders. Bu dersimizde onun hadisi yanlış düşünürüp bu öz düşüncesine göre düşündürüşünü size eşittireriz. Dersten ön käbir zatlar bellep geçmek istedim. Bu barada önkü derslerimizde de aytıp geçtik. Yine bir yatlatmak isteyen musulman doğanlarımıza. Bu derslerden maksat näme musulman doğanlar? Bu derslerden musulman doğanlar maksat dava etmek del, cedel etmek del. Ya da birinin avrayına, şahsiyetine dil uzatıp onu karalamak ya da halk içinde onu yigrendirmek del. Bidgatçı hem bolsalar, biz olar hakta musulman doğanlarımız tövbe ederler, öz yalmışından qaydarlar diyen inanışta ve olar üçün hak yola gelsinler deyip dile ediyas Allah Teala'dan. Bu hil derslere musulman doğanlar reddiye dersleri değil ya, reddiye. Yani qaytargı, cevap. Haçan ümmetin içinden ahun molla tapavudi yok, alim şeyh kim olsa olsun. Şo bir yalıngışı qayta doğru deyip milletin önüne çıkıp utanman, çekinmen aydıp duran bolsa ve millete dini yalıngış öğrediyen bolsa ve öz yalıngışından qaytmayan bolsa şoňa haqqy bilýänler delili bilen jogap bermeli. Ve şol adamın yalıngışyny, hatasyny delil esasyny açıklamaly. Ve bu reddiye derslerine yankı diýişmeýälek asıl maksat dawa, jencil del. Bu derslerden maksat musulmanlar onlar. Birinci maksat şu düşüncedeki adamların özleri yanlışlarından el çeksinler. İkinci, olar öz yanlış düşüncesinden el çekmeyen ýagdaýynda da oların şu yanlışlarına bilmeyen musulman doğanlarımız ağırlanmasın. Ve reddiye dersler delil esasında bolmaly. Birinin şahsiyetine değmek, töhmet atmak, onu karalamak, bir erbet zatlarla onun yüzüne gözüne kaşına dil uzadıp, gurlayışına dil uzadıp, masgaralap bu hil zatlar musulman doğanlar bolmaya, bu yanlış. Reddiyede maksat hak ortaya çıksın. Men diyenim doğru değil, sen diyenim doğru değil, planin diyenim doğru değil. Allah Teala'nın diyeni Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetindeki gelenler doğru. Ondan sonra selef-i salihinden gelen ilimler, mujtehid imamlarımızın şolara beren düşündürüşleri. Yani hakka göre olmalı, maňa saňa göre, plan cemaate göre, plan işana, plan ahuna göre, plan şeyhe göre bolmaly däl. Şoň üçin bu derslerden maksat hak ortaya çıksın. Şonuň üçin şahsiyetleşmen, ýa-ni dil uzatman, masgaralaman bu görnüşde bolmaly. Biziň maksadymyz şol musulman doğanlar. Ve bu kişilerin käbir ýalňyşlary musulman doğanlar kiçi zat däl. Ýa-da mezhepler, alimler arasynda ihtilaf edilen durly garaýşlar bolan meseleler däl. Eger göz ýumyp bolýan kiçi ýalňyş bolsa, biz hem ol barada şey dip gurlap durmazdyk. Emma şu adamlaryň halk içinde dogry diýip ýaýradýan käbir zatlar musulman doğanlar insanyň imanyny puj edýän zatlar. Käbir gurrunlarynyň bolsa asly ýok. Mundan soňky derslerde de misal berers. Hadis bolmayan zat hadis dip gurrun berip otyr. Ulu imamlarymyzyň diýmedik zadyny diýdi dip gurrun berip otyr. Buňa diýilýär din adyndan ýalan gurlamak diýilýär. Oşulaň ýaýradýan zatlaryň içinde iň howplusy ýankı diýişmeýälekkä imanyny puj edýän zatlar, mysal üçin ölülerden zat dilemek. Yetişýär pir, yetişýär Rasulullah, gaus, qora, medet dip şey dip insanlara ölülere yalvarmaklığı öğretýärler. Ki bu mesele barada ayrı derslerde gurrun etdik. Musulman kişi bir Allah Teala'dan, Allah Teala'nın elinde bolan zatlar Allah Teala'dan dilemeli. Doğa dilen ähmiýeti barada ve Allah Teala'nın elinde bolan zatlar Allah Teala'dan başkasından mahluktan dilesen şirk bolýanlygyny giňişleýin. Bir näçe derslerimizde, soru jogap derslerimizde deliller esasında düşündürdük. Giňişleýin öwrenmek isleýän musulman doğanlarymyz şol dersleri alyp dinläp bilerler. Ýene de bir bellik musulman doğanlar, käbir doğanlarymyz diýe bu kişiň gön özüne nesihat edilse gowy dämi diýe. Musulman doğanlar
Men bilýänim mundan 20 ýyl gowrak mundan öň ýürüýte Aşgabatdan gidip şol adama Türkmensahra bir ahunumuz Allah ondan razy bolsun, onu gorasun. Ýürüýte şuňa gidip oturuşup şu meseleler gurlaşmaga gitdi. Bu diňe meniň bilýänim. Bundan başga da elbetde badyr. O Türkmensahraň özüne şol ýaşuly bilen ya oturuşup ya da oturuşman adyny bermän umuman hutbelerde zatda şular barada reddiýeler, gaýtargylar berildi. Başga biri çykdy ýürüýte şuň aýdýan ýerlerini ýeke-ýeke goýup Hanefi mezhebiniň kitaplaryndan eçende düşündirip çykdylar. Yani bu adam eýem şol bir ýalňyşynda ýyllardyr dowam edip gelýär. O adam ýalňyşyndan gaýdan ok. Mert bolup şu taýda biz ýalňyş etdik, şu sözümizden biz ýygymy alalyň, Allah bizi bagşlasyn diýen ok. Beter öz ýalňyşyny dogurlajak bolup gidýärde, aýynda mundan beter geň zat diýmez bu kag diýsem, ondan beterini geňini getirýär. Ýok zat tap gelýär. Aýynda bolly bundan aňyrda bir erbet zat diýesi ýok diýen, bir görýän ondan beterini gurlapdyr. Yani gününden bir öz bidgatyny, öz ýalňyş düşünjesini dogurlajak bolup gynansak da bir biri-birinden asylsyz geň gurulmalar tapýar şol adam. Allah Taala oňa we şoňa inanyp ýörenlere hidayet etsin. Tawba etmek, selefin ýoluna, ahli sünnetiň ýoluna gelip öz ýalňyşyny düzeltmek Allah Taala nesip etsin. Geleliň musulman doganlar buňky dersimizde bu kişi bir hadis aýdýar. O al hadisi öz düşünjesine göre düşündürüp öz edýän şirk amalyna delil getirip dur. Ol diýär, bir gün Rabi'a bin Ka'b el-Eslemi diýen sahaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip Peygamberimize hizmet edýär. Täret suwuny, miswagyny, namazlygyny taýinlap berýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol sahaba menden näme islegiň bolsa aýt diýdi. Şonda Rabi'a diýär şu gepini aýtdy. Es'aluka murafaqataka fil cennet. Yani men senden isleýän zadym cennetde senin bilen bile bolmakdyr diýdi. Peygamberimiz Rabi'adan ýene sorady, başga näme isleň ba? Rabi'a aýtdy, diňe islegim şodur. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oňa aýtdy, namazy kän okyp özüň de maňa kömek ber diýdi. Ene şu hadisten belli bolly, şu ýerine ünsür musulman doganlar, adatda adamlaryň elinden gelmeýän işlerde Allah Taala'dan gaýrysyndan, yani Allah Taala'dan başgasyndan dilemekligiň dogrulygy. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa cennette meniň bilen bile bolmaklygyny Hudaýdan dilemeli, menden dileseň müşrik bolarsyň diýmedi. Ne şu ýerde şol adamyň gepi tamam boldy. Bizim üns çekjek bolýan ýerimiz tamam boldy. Bir gün Rabi'a bin Ka'b el-Eslemi diýen sahabi Peygamber aleyhisselamyň ýanyna gelip hidmetini etdi. Tarasuni ve meswakni ve namazlygyny teýýarlap berdi. Ve Peygamber aleyhisselam şu sahabiga sen menden näme islegiň bolsa aýt diýdi. Şonda Rabi'a bin Ka'b şu gepni aýtdy. Es'aluka murafaqataka fil cennet. Yani meniň senden isleýän zadym cennette sen bilen bile bolmakdyr diýdi. Peygamber aleyhisselam Rabi'adan ýene sorady, başga näme islegiň ba? Rabi'a aýtdy, diňe islegim şodur. Şonda Peygamber aleyhisselam namazy kän okyp özüň de maňa kömek ber diýdi. Inha şu sahih hadisten belli boldy, adatda adamlaryň elinden gelmeýän işleri de Allah Taala'nın gaýryndan dilemekligiň dogrulygy. Çünkü Peygamber aleyhisselam cennette men bilen bile bolmaklyk diňe Hudaýdan dilemeli, menden dileseň müşrik bolarsyň diýmedi. Bu hadisi musulman doganlar dogry düşündirişi barada ahli sünnet alimlerimiz näme diýipdir? Biz dersiň soňunda onu aýdars dogry düşündirişini. Bu kişi özü şu bu hadisten netije çykarypdyr. Olam näme? Şu ünsürüm şu ýerine musulman doganlar gowadyp dikkat edin, kän ilmiňizden bolmasa şul gepin içinde biri-birine ters yerleri var. En şu sahih hadisten belli bolly, adatda adamlaryň elinden gelmeýän işlerde Allah Taala'dan başgasyndan dilemeklik dogrulyk diýär. Goýa bu ýaşulyň düşünjesine görä sahaba Peygamberimizden cenneti dilenmiş,
Bu da buna göre adatda Allah Taala'nın elinde bolmayan zatlar Allah Taala'dan başkasından dilemeğin delilimiş. Ana şu düşünürsün musulman doğanlar şu yaşlı özünden aydiya. Özünden aydiya. İslam'da musulman doğanlar ya Allah cennetin nesip etdi, cehennemden qoru deyip bir Allah'dan dileniyor. Yani Kur'an ve sünnette gelen dua dileklere serestek bize öğretilen cenneti Allah'dan dileyes. Cehennemden qorumaklığı hem Allah Teala'dan dileyes. Çünkü bir insanı cenneti etmek, cehennemi etmek Allah Teala'nın elindedir. Peygamberin elinde değerler. Peygamberin elinde bolan bolsa da Peygamberimiz öz canı alçak ağası Ebu Talib'i yalvardı la ilahe illallah diye dedi sana şefaatçi olan şoň üçin diýmedi. Müşrik olup öldü. Yani peygamberlerin elinde bolsa da insanlar cenneti etmek, peygamberler hiç kimin müşrik kafir olmagyna razy bolmady. Hemme kişini cenneti ederdiler. Şoň üçin hak bilen batıl bulaşdyrmaly däl. Bir insan cenneti etmek, cehennemden gorumak Allah Taala'nın elinde. Peygamberlerin wezipesi insanları cennetin yolunu salgy vermek, cehennemin yolundan äge etmek. Indi bu kişi hadisi ölçü yanlış düşünürüp goya sahaba peygamberimizden cenneti dileýän edip düşünürýär. Ve gıynan sagan bir näçe dogonlarymız begenip ayna ahunumuz delil tapypdyr gör. Allah Taala'nın elinde bolmayan zatlar peygamberden dilep bolýan eken diýip şeýdi begenip joşup ýörler şu wagty her ýerde paýlaşyp ýaýradyp ýörler. Hiç oturup pikirlenmeýär bu näme diýär, bu düşünürşi nirden ally bu adam, haýsy kitapdan ally. Bir azajyk ilimiň bolmasa da şu sözüň içinde geçýän sözüň başı soňuna ters. Biri-birine ters, şu sözlemiň özü biri-birine ters. Ene şu kişi we özün şuň okuwçylaryna, ene biz kän okuwçy Qudýas aýdyp telli zatly şeýdi halka şunda biz plan ýerden pata Allah ýenetdik diýip şeýdi birin bir sürü okuwçylary bar. Ene şu doganlarymyza sorag, şol kişi goşuda şol ahunagan öz okuwçylaryna sorag, özleri üçin özüňiz anyklan tahqiq edin şu sözi. Haýsy ygtybarly ahli sünnet alimi şu hadisi düşündirip adatda Allah Taala'dan dilemeli zatlar mahlukdan dilep bolýar diýipdir. Ne sorag? Bu hadisin nirde geçýänligi belli. Sahih Müslim'de we başga sahih ygtybarly hadis kitaplarymyzda bar. Misal üçin Sahih Müslim'de anyk şu hadis. Sahih Müslim'iň düşünürşleri belli. Sahih Müslim düň şerh edilmendir. Bundan näçe edilmenden ulamalar şerh edip düşünürip goýupdyr. Indi şu doganlarymyza sora şolaryň haýsy birine şu hadisi düşünürip adatda Allah Taala'dan dilemeli zatlar mahlukdan dilep bolýar diýipdirler. Özüňiz üçin gözläp görüň, anyklaşdyryp görüň, tahqiq edin. Aw netijeň nämedigini özüňizem görersiňiz. İslam'a göre musulman doganlar insanyň güýjüniň ýetýän işlerine halal işlerde birege kömek edilýär. Emma adatda insanlaryň elinden gelmeýän zatlary diňe Allah Taala'dan dilenýär. Misal üçin rızık, şifa, çağa, hidayet, cennete girmek, cehennemden gorumak ýaly zatlar diňe kimiň elinde? Diňe Allah Taala'nın elinde. Ve Allah Taala'nın elinde bolan zatlar diňe Allah Taala'dan dilemeli. Ve Allah Taala'nın elinde zatlar mahlukdan dilejek bolsaň sen Allah Taala bilen Halik bilen mahlukyň arasynda fark goýaňa, ikisini oňa deňek goýdyň bolýar. Mahluka Allah deňediň bolýar. Elbette bular gönübün diýsen ýok, biz o manida diýem zok, bu manida diýem zok, dilep ber diýäs, eýdiýäs, beýdiýäs diýip her hile gepi çepe sağa oýnadyp başlaýarlar. Her hil sapalak atyp başlaýarlar. Ama musulman bu akide mesele oýunjak mesele däl, çurt kesik belli bolmaly. Allah Taala'nın elinde bolan zatlar bir Allah'dan dilemeli. Mahlukatyň elinden gelýän zatlar halal bolsa öz arasynda ýardamlaşmaly. Bul aýry, bul aýry. Ve Allah Taala'nın elinde bolan zatlar musulman doganlar mahlukdan dilen kişi Allah Taala şol mahluky deňep şirk goşdygy bolýar. Ama bular musulman doganlar gynazak da şeýdip hadisi öz düşünjesine göre düşünürip uzakdan peygamberlere, welilere gıýgyryşyp ýörler. Medet ya Şeyh Osman, medet plan canahun, medet plan, medet ya Resulallah, gaus, qora wori diýip şeýdip nauzu billah Allah saklasın. Allah yalvarmaly ýerine peýgambere ýalvarýarlar.
Hatta bu sopulan kâbirler näme diye şeýle batıl hikayeler gurulmaýarlar, plan weli okuwçylaryna diýenmiş. Siz Allah'a yalvarıp durmaň, siz bari bir günahkar kişi. Allah Taala siziň näme dileňizi kabul etmesiz. Maňa yalwaryň, ben özüm näme Allah'dan dilep bererin diýip özüne yalvartdyrýarmyş okuwçylaryna. Nauzubillah, bul özüni yani ilahleşdirýän adam diýilýär buňa. Mene gynansak da şoňa meňde hekaýeler gurulmaýar. Ya bolmasa biri çykyp diýe, uçakda barýardyk diýe. Uçakda tiredi bolinniýe, ya Allah diýäs, ya Allah diýäs bolinniýe, hiç bir düzelip baraýarak onuň ya plan boli diýdik bolinniýe, uçak diýe düzeldi de diýe öňkü düşýärek gidip başlatdy. Nauzubillah, bul adamlar Allah saklasyn, yani Yahudi, Hristiýan ýalak bolup görüşler. Şolaram çünki İsa peýgambere ýalbarýarlar, Hristiýanlar. Öwliýa, weli, pir diýip inanýan kişilerine ýalbarýarlar. Allah saklasyn. Ne gynansak da bu sohpçylyk ady bilen bu kişilerim edil şo düşünjede musulmanlaryň içinde ýalňyş zatlar ýaýradýarlar. Bu ene musulman dognur öz dili bilen aýdyp dur. Adatda adamlaryň elinden gelmeýän işlerde Allah Taala'dan başgasyndan dilemekligiň dogrulygyny diýdi ya, başı soňuna ters diýip şutuň. Ünsörüm hem adamlaryň elinden gelmeýän iş diýe, hem ol işleri Allah Taala'dan başgasyndan dilep bolýar diýe. Adamlaryň elinden gelmeýän iş bolsa nädip Allah Taala'dan başgasynyň elinden dilejek ony. Ene musulman dognur Kur'an we sünnetden, dogry akideden uzaklaşsaň, ähli bid'atyň iň bir nemeleriniň biridir. Alamatlarynyň biridir. Bir gepi başga gepine tersdir. Bir gepi başga gepine tersdir. Şoňa kan bir ullakan ilmam gerek däl. Ünsürüp dinleseňiz, adatda adamlaryň elinden gelmeýän işlerde Allah Taala'dan başgasyny dilemekligiň dogrulygy diýe. Ünsür musulman dognur, adamlaryň elinden gelmeýän iş bolsa, nädip on sen Allah Taala'dan başgasyndan dilejek? Allah Taala bulara hidayet etsin. Ve sorag, şu adamlar öz üçin sorag bersinler, we şulara inanyp ýören, we daşyndan dinläp ýören, haýsy dogry, haýsy ýalňyş gadyp bulaşyp ýören doganlarymız bar. Ne şolaram şu soragyň üstüne pikirlensinler. Näme üçin şu adamlar Allah Taala'nın eline bolan zatlar diňe Allah Taala'dan dilemeli. Bir Allah Taala sygynyň, berýän alýan Allah Taala'dyr, öldürýän dirilýän Allah Taala'dyr. Beýgelýän, peselýän Allah Taala'dyr. Umydyňyz Allah bolsun, etiňiz Allah bolsun diýip insanlar ýeketek Allah Taala sygynmaga çagyrmaýarlar. Bu näme bulara beýle kyny gelýär? Yani utanman, ay howa da Allah Taala'dan göndüleseňem bolýar, wolinniýe biz günahkar näme diýip soňundan ýene de öz hurafasyny, bidgatyny aratýar. Näme üçin şol adamlara bir Allah ýalwarmak, bir Allah'dan dilen adamlar, Allah Taala eşitip dur seni, dünýäň niresinde bolsaňam, haýsy dille doga dilegetseňem, günahkaram bolsaň Allah Taala dileňi kabul edýär diýmek näme üçin şol adamlara agyr gelýär? Pikirlenip görüň musulman doganlar. Ne sebäbi şu batyl akideleri. Şeytan bulara öz ýollaryny şeýle bir owadan napdyr, bulara pire çagyrmak, yetiş ya pirim diýmek, yetiş ya Allah diýmekden has söýgüli gelýär. Emma bunam açyk diýip bilen oklarda ay howa da gün Allah çagyrsaň bolýar. Ýönüne beýlere getseň has bolýar diýerler. Ya da Dağıstan'da bir ölküden ähli bid'atyň biri var. Gün Allah'dan sorasaň bolýam diýip sorag berýärler, on orça gepleşik. Можно, но не получается diýe. O bolýar diýe, emma diýe näme başa barmaýar diýe. Nauzubillah. Emma Kur'an sünnet beýdimi? Kur'an sünnet bize bir Allah ýalbaryň diýe. Allah Taala'dan umydyňyz kesmäň diýe. Nähilek günahkaram bolsaň bir Allah diýip ýalbarmaly. Ve Kur'an ve sünnette gelen dogadilekler alıp okan musulman doganlar mung üçin 20 ýyl 30 ýyl okap ahuny bolmak gerek, gel terjümeler bar. Hiç birine plan yetiş, pir, plan näme diýen şekilde gelmeýär dogadilekler. Hemmesi bize bir Allah Taala ýüzlenip dilek etmekligi öwredýär we şo görnüşde gelen dogadilekler. Emma bulan edýän işi ýanky diýişmelik Hristiýanlaryň edýän işi, İsa aleyhisselama ýalbarýarlar, öz öwliýa pir diýip inanýan kişilerine ýalbarýarlar. Yahudiler hem edil şular ýalak kabrda öz ýatan weli diýip inanýan kişilerine ýalbarýarlar. Hatta Ukrainanyň Umny diýip bir şäheri bardyr. Ukrainada okayan doganlaryň şo taýda uly öz düşünjelerine göre Yahudilerin ulu hasaplayan bir weliler we ýylla şo tak üýüşüp şoň kabryndan dilek etmäge barýarlar. We edil şonuň ýalakka şiýgalaryna özleri eýranda ýaşap ýörler bilýärler. Şiýgalaryň akidasy şol. Şo ähli beýte ýalbarmak,
şoňa meňdeş ähli beýtden gelen imamlara ýalbarmak, şeýdip Allaha şirk goşmak. Ey musulman doganım, sen Yahudi Hristiýanyň şyýgan şu alınıp beren doganlarymyza diýen şoň akidesinde gezip borsun. Özüňiň parhyna däl, onu düşünülse de haky kabul etmekde gowunyňa yaranak, onam kabul etmekliň ýerine kejirlik edip ay Wahabi, ay Selefi, ay bir zat diýip 50 gepin başyna ýetýän. Ay musulman dogan pikirler näme üçin saňa agyr gelýär ey adamlar, bir Allah ýalbaryň, bir Allahdan dileň. Hemme zat Allah'ın elinde diýmek näme üçin size agyr gelýär? Allah size hidayet etsin. Indi bu hadisiň doğru görnüşi we dogry düşündürüşini okasak musulman doganlar, hadis sahih Muslim'de gelýär. Ve Rabi' bin Ka'b el-Eslami radiyallahu anh'tan sahaba diýär, kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe eteytuhu bi wudu'ihi ve hajatihi. فقال لي سل فقلت أسألك مرافقتك في الجنة قال أو غير ذلك قلت هو ذلك قال فأعني على نفسك هو ذاك قال فأعني على نفسك بكثرة السجود diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına bardım, täret suwuny getirip berdim, o ýanyna hyzmatyna bolardym diye. Şonna ol maňa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye maňa diye sora, ýagny menden näme sorajakdadyň bolsa sora diye. Şuýda bellik musulman doganlar terjümen izin dowam etmezden näme üçin Peygamberimiz oňa sora diye. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde gele insanlaryň en jomardy diye. Ve özüne bir gowluk edilene Peygamberimiz hem şoňa hyzmat edilse bir ýaşylyk, şoňa gowluk bilen, sowgat bilen gaýtaryg bermekli gowy berýän eken. Ve özü hem Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye men sana'a ileykum ma'rufan fekafi'uhu. Size bir gowluk ýaşylyk etse size oňa gowluk bilen, ýaşylyk bilen gaýtaryg beriň diye. Awa bunu bir bellik hökmüne aýtmak isledim. Diýmek näme diýe şonu Peygamberime hyzmat edýärdim diýe, Peygamberimiz hem diýe sora diýe. Yani menden näme sorajakdadyň bolsa sora. Onu men oňa diýdim diýe, seniň bilen jennetde ýollaş bolmak soraýaryn diýdim diýe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye başka zat ýokmu diye, başka islam ýokmu? Ol diye soragym şundan ibaret diye. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye sen köpürek secde edip, yani namaz kılıp özüň üçin maňa kömekçi bol diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine cennete girmekliň, cennete kazanmaklyň ýoluny öwredip dur. Ve dünýäden gaýdança öwredip geçti. Ve sahaba da diye, menem saňa öwredýän, emma senem maňa näme özüň üçin kömekçi bol. Nädip kömekçi bolmaly? Secde edip, yani köpürek namaz kılıp. Senem maňa cennete girjek bolsaň, amal etde kömekçi bol diye. Diýdik musulmanlar, bu hadis Sahih Muslim hadis kitabynda geçýär. Ve Sahih Muslim'in en meşhur ve en ıgtibarlı düşünürüşlerinin biri İmam Nevevi'nin El-Minhac adlı şerhi. El-Minhac adlı şerhi. Ve İmam Nevevi şu hadisi getiriyor ve sonra şeýle diýär. Bölümün ady Arapça bilýän doganlarymyz girip okap bilerler. Babu fadl as-sucudi wal hass alayh. Secden fazileti, sogaplylygy, bawy we oňa çağırmaklyk. Bawy diýip näme şeýdi bölüme at goýupdyr. Oşol ýerde iki tane hadis getirýär secdede işli. Ve şol hadisleriň biri hem şul. Yani okan hadisimiz. Ve izinden şunu diýär İmam Nevevi rahimahullah fihi el-hassu ala kesreti as-sucudi ve at-terghibu fihi vel muradu bihi as-sucudu fi as-salati. Bu hadiste diýär köp secde etmeklige ve ona insanları heveslendirmeklige näme bar diye delil bar diye. Vel muradu bihi sucudu fi salati. Ve bardaki secde etmekten maksat diye namazda secdedir diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den barda kastı näme? Secdeden kastı köpürek secde edip maňa kömek etdi de. Yani köpürek nafile, nefil namaz kılıp senem maňa kömek etdi. Demek bu hadisten maksat nefil namaz eken. وفيه دليل إمام نووي دوام ديا وفيه دليل لمن يقول تكثير السجود أفضل من إطالة القيام وقد تقدمت المسألة والخلاف فيها في الباب الذي قبل هذا. وين أبو حديث ديا كبرك سجدة أتمك وذين قيام درمقتن هاف أفضل دينر شن دليل وبو مثل ذاك علماء لرن ديا
hilafi yani durluk arayışlar bundan önkü bölümde geçti diye. Ve devam ediyor. Ve sebebul hassi aleyhi ma sebeka fil hadisil mazi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanları secde, nafile namazı heveslendirmekliğinin sebebi bundan önkü geçen hadistir diye. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye insanın benden Rabbine in yakin vakti secdede vaktidir diye. Ve huve muvafıkun li kavlillahi ta'ala vescudu vaktarib. Ve olhem Allah subhanahu ve ta'ala Alaq suratundaki ahirki ayeti Rabbun için secde et ve Rabbuna yakinleş diyen ayeti bilen muvafıktır, manidaştır diye. وَلِيَنَّ السُّجُودَ غَايَةُ التَّوَاضُعِ وَالْعُبُودِيَةِ لِلّٰهِ تَعَالَى. Çünkü secde pesperliğin ve Allah'a ibadetin anır başıdır, in qovurunuşudur diye. وفيه تمكين أعز الأعضاء الإنسان وأعلاها وهو وجهه من التراب الذي يداس ويمتهن والله أعلم. Çünkü secde ediyen adam ne ediyor? Vücudunun en yukarı bolan ve en eziz bolan ağzası, olhem yüzü, şunu yere, toprağın üstüne basılıp duran yeri koyup, özünün nama kişiliğini, pesperliğini kabul edip, Rabbuna nama secde ediyor deyip, aydiya İmam Nevevi, rahimahullah. Ne Müslüman da onlar hadiste Allah Teala kulluk edip, Allah Teala için secde edip, namaz kılmanın ahmiyeti barada aydılıyor. Cennete girmek isteyen kişinin köpürak secde edip nefil namaz kılmalığı barada aydılıyor. Ama bu yaşıl ne deyip dur? Ana şu hadisler niye belli oldu diye adette adamların eline gelmeyen işlerde Allah Teala'dan başkasına dilemekle doğruluğu deyip dur. Ve Allah Teala'nın elinde bolan zatları Allah Teala'dan başkasından dilep bolyar deyip mahluki Allah saklasın Allah Teala denep insanları şirke çağırıp dur. Aslında Müslüman da onlar qovca pikirlensek sahaba da ve peygamberimiz töhmet etip dur. Bu ulluqan zat ve korkunç zat. Sahaba peygamberimize gelip men cennete salavur deymenlere. Nauzu billahi peygamberimize näme diýär sen müşrik boldun diýmet diýip goýa peygamberimiz näme özünden cennet sorulmagyna razy bolan ýaly edip cennete sal diýenmiş. Allah'ın elinde bolan zat peygamberden dilenmiş. Peygamberimiz on karşı çıkmanmış diýip şey diýip nauzu billahi hem sahaba hem peygamberimize töhmet etip dur. Allah Teala ona hidayet etsin. Şu kişi ve okuçlarına sonra yine qaytalayan. Haysi ıgtibarlı ehl-i sünnet alimi şu hadisi düşündürüp adette Allah Teala'dan dilemel zatlar mahluktan dilep bolyar deyiptir. Özünüz üçün anıqlap görün, tahqiq edin, dava üçün değil, cevap verecek olup kösünüp görmen. Bunun şeyle dəlliği belli. Özünüz üçün anıqlan, öz gözünüz açılsın. Ahunuzun yanlışını görün, gidin elinden tutun, ahuncan şutayda sen bir özünden hiç kimin diýmedik zadını diýip oturursun. Bir kiçik yerim adam değil, bir fıkhi mesele de değil, adamlar gün şirke çağırıp oturursun. Sahaba ta'na diýen, peygamberimize ta'na diýen, iftira ediyen, töhmet etýän diýip aydın. Gözläň şunu we özüňiz hem nämen gurrunna edýänmi, has o gözüňiz ýeter. Ve şu ahun ve şu düşünjedäki musulman doganlarymyz tawba etmeliler ve tawbalarynı açıklamaly. Ey insanlar, biz öňsizde şey dip ýalňyş düşündiripdir, şol hatalardan el çekdik, tawba etdik diýmeli. Düşünýän buňa da mert bolmak gerek. Hakikat aji 50 ýyllap, näçe ýyllap yıllardır adamlara şol ol wahabi bul wahabi näme diýip öz dinini dogry etjek bolup yalan öwredik geldiňiz, ýalňyş öwredik geldiňiz. Indi bundan durup el çekmek gaty mertlik isleýär. Ay gaty erkek kişi bolmasa, gaty mert adam bolmasa başarmaýar muny. Çünkü diýjeksen men näçe ýyllap halkdan içinden elbette diýenler bolar, näçe ýyllap bize nämeler diýip gördüň sen, nämeler öwredip gördüň diýip. Emma Allah'dan korkan bolsaňyz, Allah üçün kabra girjeňiz ananyan bolsaňyz, Allah Taala onu mahşerde dikilip sonra jogap ananyan bolsaňyz, imanyňyz bar bolsa çykyn açyklan. Sizin gepiňizde ananyp näçe kişi özün oda oklap bör, şirk goşup bör. Üstesine de siz insanlar tevhide düşman edýäňiz. Bir Allah çağırýan adamlara Wahhabi diýdirýäňiz. Emma pire oňa muňa çokunmaly, sygynmaly diýenlerem näme insanlar dogry mı diýip käbir insanlar size ananyp şey diýip allyp ýörenler ba. Şonuň üçin şu zatlaryň sebäpkär siz bolup dursunuz. Bu üstesine de bir gysym türkmeni agzal etdiňiz. Türkmen sahrada da Türkmenistanyň içine de ýetdi siziň ziýanyňız. Allah Teala size hidayet etsin, yüreğinizi açsın, hakkı görmek nasip etsin.
Gözläň şuny, şu diýilýän zadyň şu hadisiň dogry düşünürçlerini tapyň, ene şul ahunagan diýäniniň ýokdugyny özüňizem göz ýetirersiniz. Allah Taala bu dogandyrymyza tawba etmek we ýalňyşlaryndan gaýtmak nesip etsin. We islamy ütgetmän Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň bize öwredişi ýaly sünnet esasyna amal etmek Allah Taala ahlimize nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.